Salam hormatly yurtdaşlar. Bugün size bir kysgaçyk maglumaty dikkatinize ýetirmekçi. Ol hem men kardeşim Umyda Bekjanowanyň ykbaly bilen baglanyşykly. Bilşiňiz ýaly 29-njy maýda Umydany saklarlaryny oňa bildirilen ýanky günä ýa aýdyly oňa bildirilen şular ýaly aýplama ol nämeden ibaret? Sen hamala şol döwletiň ýa milletiň garşysyna çykyş edýän ýa-da şolara ters ýol salgy berýän ýa milletiň parahatçylygyny bozýan şular ýaly ýeme bilen ýüz tutupdyrlar. Son görse olaň bildiren ýanky aýplamasy özüne orun tapanak onu güýçlendirmek üçin ýene-de şol öňkü aýplamanyň üstüne ýene-de bir aýplama goşup durlar. O nämeden ibaret? Aýdylýan zat, Türkiýeden gelen habar, aýdylýan zat, meselem Umyda Bekjanowa Türkmenistanyň Milli Halas Ediş Komitetiniň agzasy. Şol Milli Halas Ediş Komitetiň ýanky mihek terror topor diýip atlandyrypdyrlar. Biz terror topor diýmek Umyda Bekjanowa şol toporyň agzasy. Inni diýmek bilen şol Umydan ýeke özü günäkar däl, şol guramasy günäkar, ýöne şolaň içine iň aktiw şuun Umyda bolupdyr, şoň üçin şunu bize tawsyryň diýen ýaly biz ýurdumyzy parahat saklajak, näme etjek diýen terde ýüz tutupdyrlar Türkiýe tarapyna. Inni bärde ýanky olar eger diýip ýüz tutan bolsa biz onsoň şuna karşılıklayın kontra argument ya delil ya da misal getirmek borcumuz var. Mesela eğer biz Milli Halas Ediş Komitesi terörist bolýan bolsak onu näme üçin olar Türkiýe ýüz tutýarlardy. Şol Gromany döwreden iki adam, Saparyklyň bilen Halmurat Söýüň, Şuýda Şweýçarda ýaşap otyr. Näme üçin? Onu şularyň garşysyna bular jenaýat işin gozgap Şweýçar hökümetine ýa döwletine ýüz tutanaklar. Ene sonra Şuýda ýurtdaşlar. Näme üçin? Diýmek bärde Türkiýe hökümetine Rusya ise dwaynoy standart diýilýär. Bir mesele iki türlü garaýyş bar. Ir şol ýaly ýanky kemine anekdoty bar. Şorta sözleri. Sonra ol öz meselesini çözmek üçin kada bir hali soňra dertip berýärdi para hökmüne. Kada maýda bolýa erti ine şol diňleşikde şu meseleni sen peýdany çözerni. Ertesi günü dinleşik bolýa bol, kazy muň garşysyna karar kabul edýär. Ondan keminede elini alyp kazydan soraýar diýdi ýanky. Ezop dilinde o taýsir halymdan habaryň barmy diýen, halymdan näde de halymdan habaryň barmy diýär. O halymdan habaryň bar diýär diýär. Ýöne men ýüzlerim geçip bilemek diýdi. Beýleki garşy tarap onu 100 dirhem näme ertip beripdir da halynyň küçesi gymmat bolmaly. Ine şo sowda edilýär şu mahal Türkiýede. Biziň illeşlerimizin ýurtdaşlarymyzyň garşysyna. Olar keminän edil şular ýaly aýplama ýa günäkarlama bilen alyp gitdiler Türkmenistana. Ýöne alyp gidenden soň näme üçin şunu açyk halkyň öňüne sud edilmez. O taýda da bu taýda da. Meselem şu iş anyklamak üçin ýanky Merdan Muhammed jenaýetkar mı ýa-da ýok? Şoňa bahany Türkiýanyň adalet sistemasi jogap bermeli. Prokuraturasy sudumy, ýenesimi ýok. Men aňyrkylar talap edýär, bular hep ogurlap ogrudyp goýberýärler. Ene 21-nji asyryň insan gaçakçylygy. Enne gezek Umyda geldi. Hep aktiv ýanan hem ýurdun içinde bolup duran zatlar bardy. Maglumaty ýetirip otyr halkymyza. Konstitusiýany punkt düşünür otyr. Ukrainada ýanky ýesir alynan Türkmenistanly garajdalaryň ählisini at tutup okap aýdyp berdi. Ine şolaň hemmesi
ol yankı Türkmen tarapy diýende bir guramaçylykly jenayatkar topar bar Türkmenistan. Şolar üçin diýmek bu yankı döwlet üçin howply hereket edýän adam. Muňam arkasynda myhekdi, Milli Halatyz komiteti, buram terror topar bolýar. Hawa ýene bir azakny tawa edýär. Eger şol höküm Türkmenistan tarapynyň belirýän aýplamasiýa günäsi zerral biz terror topar bolýan bolsa, ýene biz ýaşap oturan ýurdum şol guramany döreden iki adam saparykly bilen harmyrasy. Bizi suwda berin, biz şutaýda jogap bereli. Hemme zadyny. Ene şular ýaly ýa-da ýurtdaşlar. Bärde türkmençelap aýsak, türkmeniň bir sözü bar. Ogurluk eden uý olmaz, üstüne gelen uý olar diýär. Ene şular öz eden ogurluklaryny görmän, begüna adamlaryň üstüne öz edip oturup jenaýatyny we ogurlugyny ýapjak bolýar. Ýöne bir atylan töhmet ýa edilýän haýbat ýol alarmy, almazmy, onu entäkli çözülşür. Diýjek bolýan adam şutaýda indi Türk tarapynyň, Türk hökümetiniň, bularym adalet ministrliginiň, guramalarynyň oýlanmaly ýeri geldi. Hakykatdan Türkmen tarapynyň edýän talapyna ýa bildirýän günahyny aýplamasyna gabat gelýän biziň hereketlerimiz ýa ýokmy? Gabat gelmeýän bolsa ine biz hana Şwetsiyada da Türkiýanyň elçihanasy bar. Ýüz tutsunlar. Hana arada şol gelip gitdiler Türkmenistan tarapynyň Şwetsler bilen doşuşdylar. Näme olar görme görse ýa salamlaşma gelenler diýen. Ýok. Şol ýeme ýanky men emede Stockholmda Türkiýa elçihanasynyň öňünde protest bilen garşylygyny bildirip çykyş edemden soň, ene şondan soň bolar Türkmenistanyň daşary işler ministriniň ornmasary ýene bir kısan piyada gelip ene şol Şwetsiýanyň döwlet agzalary, hökümet agzalary bilen duşýar. Ýöne olaram berendir olara yeterlik jogap bize jaňadan adamam ýok. Näme bolu düşünüş berin dip. Şäp bilýär Türkmenistanyň nähili rejimdigini, ola bilýär Türkmenistanyň halkynyň ýagdaýyny, bir günnäl bir ýyllar 35 ýyl bäri ola görüp gelýär. Suwutnamalar bar elinde. Şon üçin olara gelen ýylyňyz guramaky gaýdy berin diýendirlerdi. Men bilemek aralaryna ýok, ýöne men ol bir öz pikirim. Diýjek bolýan zadım, inni bular bizi emmemiz guramamyzy terror topar dip görkezýär. Bolýar, eger görkezýän bolsa suwda berseler. Bizim şol kimin terror topardygyny elimizde bir däl, 10 däl, 100 däl, müňlerçe suwutnamy bar. Niýasynyň bir kanun prezident bolulgy bardy, Atyloglunyň bir kanun gözipäni eýelerligi bardy. Soň dogmasynyň asla prezidentligiň saýlawynyň golaýyna getirilmeli däl adamdygy bardy. Oň ilk başdan ruhy saglygyny barlap görmeli. Ikinciden Türkmenistanyň saýlawy ukyply. İlat sanida siz ýalňyşman ýurtdaşy. Saýlawy ukyply, ýagny ýaşy 18-den we ýokary bolan geçen Türkmenistanyň garajdarlarynyň 60 göterimi Türkiýede talawançylyk edip ber. Näme üçin şulan hiç birisi ses berişige gatnaşdyrylmady? Näme üçin şu garajdarlaryň hiç birisiniň sesi hasaba alınmady, pikiri ýa islegi? Ine sora. Bolýar, bular beýdip bermediýän bolsa bizim tüközibany ters tarapyna tutup başlar. Ene şol Türkmenistanyň garajdarlarynyň 170-si häzir ömede Ukrainada tutsaglykda saklanýar. Sebäp olar ellerine ýara galyp Rus tarapynyň ýanky hakyna tutma goşuny bolup ýa eferi bolup Ukraina geldiler. Adam öldürmäge. Barzady dogrusyny bolşýar aýtmaly. Inni olar öz atlary, öz familiýalary bilen ene dogrudur, suwutnama bir tarap diýen Türkmenistanyň garajdarlary hana Ukraina urşuny. Näme üçin? Şular barada hiç ýerde kelam agyz söz aýdylmady ýa saklanylmady. Häzir şu güne çelli Türkmenistanyň samolyotlar arkaýyn hana Moskwada, Kazan, Tatarstanyň Kazan şäherine uçupdy. Diýmek bular dille ýa sözde bir tarapam bolsa, ýöne tarap goýun aňyr başy, sebäp bular getirip kürsä oturdun,
atasynam, oglunam oturdan hana Moskva, Putin boldy. Bulan başga hojoýunam ýok, bulan başga hosarym ýok. Putinin giden gün rejimim ýok. Indi munyň üstüne häzir Eýranly mesele ýüze çykdy, Israil bilen. Häzir görelik, näme bilen gutarýan, ente göresem, urusam, şuňky saklaýşymyzdan has ulu meşwerde anyp barjagy meňde, ene şol urusyň ýelgenine ýa ýalnyny Türkmenistanyň rejimim ýanyk gider. Edi berin elden gelen ýöne bizim şu millet Birleşen Milletler Guramasynyň öňüne keserdip goýjak şu meseleni Türkmenistany bitaraplyk statusundan hukugyny mahrum etmek barady. Ene häzirlikçe şugurlukça size aýtjagym şu ýurtdaşlar oturuň oýlanyň netije çykaryn gollap berseňiz ne ýaşy bolup duran zatlary öz pikiriňizi ýatsaňyz ondan ýaşy oturuňda pikirlenin. Ene ol rejimiň ýüze gün açylyp dur. Jenatkar toparym. Her zat etsek şu häkimeti eline saklajak bolýar. Sebäp olar ajal bilen desbeden gapma garşylykly görnüşde dururlarda. Eden jenaýetleriniň ählisine jogap bermeli. Niyazdan başlap. Şu niyazyň döwründen merhem edilen jenaýety gurban bolup wezipa gelerini öz boýnuna al. Men niyazyň ýolunda dowam etdirjekdim. Ana dowam etdirip otyr. Özünden geçip oğluna verdi. Ene gysgaça sizin dikkatyňizi şunu ýetireýin edim ýurtdaşlar, öz pikiriňizi şu çykyşyň aşagyna ýazyp berersiňiz. Dinleýän üçin sag bolun, hemmäňiziň öýüňize saglyk. Sag oturun.